Sonra o söz aytacaktım şu taze sözü var. Türkmenistan'da misal bizde taze sözü arasta manasında geliyor. Taze yıl zat, taze bir zat diyende yanı deyilýär bizde. Yan. Yani yanı. Ne köprak urgu berilýär aýdylanda. Sen şonu gowu adı açdyň temany. Şu internetde gören bolsaňyz hemme ýerde türki diller her ýerde ýazylan wagty täze ýylyňyz gutly bolsun. Türkçeden başlap ta Sibiryaçeli yeni, yaňy, jaňy diňe şey diýip ulanylýar. Diňe türkmençede täze ýylyňyz gutly bolsun diýip. Täze. Täze sözü birinciden Fars sözü. Türkmenistan'da şu täze sözü yaňy ýerine geçipdir. Haçan geçipdir, haçan meşhur bolupdyr o söz onu anyk bilemok. Ýöne şu aslında şu zat bolmaly. Yaňy diýmek täze diýmek. Täze zat manyda. İngilizjedeki new, orsça nowy. Bizde şu manada bolan. Evet, Türkçe yeni. Bizde de yaňy bolmaly. Şu köne Türkçede de, eski Türkçede de yaňy. Şu söz bizde manysy biraz özgörüp zat bolupdyr. Yaň geldim diýen wagtyň ýa-da yaňky adam, yaňyja diýen wagtyň bar. Şo taýda galypdyr. Ýöne new diýen ýerde galmandyr da. Sizde galypdyr. Şo gowy eken. Bizde galman. Hem men bizdäki zady gowy görmeýin. Sizde näme diýilýär? Sağ, çep. Aslında sağ, sol. Sağ elim sol elim diýip bağımda aýtýardy o. Sağ sol bar, şunun ýaly olan işlediyoruz biz. Maktum olaydy. Çep diýip aýdanan bar, sol diýilýär, sol diýilen bar o, köp aýdylar sol. Sağ elim sol elime mätäj eýleme diýip maktum boldy. Iň gowy goşuklarymdan. Şunu aýdýan bar o ýöne çep sözü de meşhur. Meşhur o hemme ýerde, bizde de bar. Çepinden turdy. O köp aýdylýar, köp ulanylýar. Şoň üçin ýene köp zat bar, şolar ýadyma düşüpdir. Hem men o farsça goşulmalary gowy görmeýän. Nä dogry, nä tanış, nä belli. Nä belli. Kim ýene bi bilen başlanýarlar bar. Bi namus, bi rehim. Bi namus, bi abray. Awa. Ya abray, şonu ýany bi abray adam bu diýip aýtdy. B bilen bi abray diýip aýtdy, bi abray. Bolýar ýöne bi namus diýen wagtyň o da türkmençe däl ýöne şoň goşulmasyn türkmençe goşuber. Namussuz diýip, awraýsyz diýip. Menem şonu diýäýmela. Nä dogry diýmen, nä dogry näme gerek? Dogry ýalňyş. Ýa-da dogry däl diýmeli, dogry däl. Nä tanış näme gerek? Tanış däldi. Ýat di, ýat. Däl ýa-da adam bu. Ýa-da adam. Tanış däl bu adam. Tanamaýan. Dogry. No. Hem zat sorajaktym, sizde sagat aýdylanda näde aýdylýar? Mysal üçin 7:15 diýen 7:15 näde aýdylýar? Ýa-da 7:10. 7:10 misal 7:10 bolsa saat 7'den 10 minut geçti. Yani minut öttü diýip aýdylýar. Eger yarımından geçenden soň 20-30 minut kem 6 misal. 20 minut kem 6. 7:30 bolsa? Aha. Onda näme diýilýär? 7:30. 7:30 diýilýär saat. Dogry. Daha sözde şoň ýaly aýdylýar. Bizde 7:10 bolsa 7'den 10 minut geçti. 7:30 bolsa 7:30. Aha. Şonu bizimki ýaly. Şolam Türkmenistan'da ütgeşik başgaça. Başga ýerlerde, Lewapda bizimki hem meňzeşdir. Ýene aşak ýazyň kim niýede nädip aýdylýar sagatlar. Sebäbi tekelerde başga, resmi dilde de başga şoň üçin. Balkanda bilmedim. Balkanda näde aýdylýar bilmedim. Belki olarda da şolara ýakyndyr. Orsça aýdylýar, orsuň sistemasyny bilýärmi? No. 7:10 bolsa näme orsça 10 minut 8 näme şoňa bir zat şu. No. 10 minut 7 eski wagt aýdylýar, täze ütgeşene özgören olardy da.
Bilmedim. Häzir näde öyle şu önkü şu sistema galyp giden Aşgabatda bardy mysal üçin ahylda 7-10 bolsa 8-den 10 minut işleýär diýip aýdýar. 7:30 bolsa 8-in ýary diýip aýdýarlar. 8-in ýarysy diýär. Ýok. Men şonu başda işden wagtym şoňa da haýran galypdym. Bir ýere Men düşünüş kıyın bizim adamlara. Bir ýere maňa 6-yn ýarynda gel diýdiler. Men şoňa bir zat bolup Aşgabatda. Men giýje galypdym şonda. Men 6 yarım diýip düşündüm. Olar 5 yarım aýdan. O 5 yarım aýdypdyr. 5. Yo, oýlanyp otursam, maňa 6-yn ýary diýse, 6-yn ýary 3-den. 6-yn ýarysy. İşte. 6-yn ýary näme gerek? 5 yarım diýip, 5 yarım. Ya da 5:30. Çünkü hemme millette de şu adam aslıp saat 1-nji aýdylmaly. Saat, şu durman saat soň şu anyk boluş üçin. Hata aňlaşlyk bolmaslyk üçin. Türkiýede de şoňaly 5:30, 5'i 10 geçiyor. Bizde de şoňaly. Hatta İngilizce'de de şoňaly. 10 past 7 ya da 7:30. Şu orus sistemasyny gowurmaýan hiç. Häzir hem şol bir şondan köp geçen o wagtynda köp geçen. Bir maňa sagat aýtsa şey dip oýlanyp durýan şey dip. Ey, haýsyn diýdi diýip. Men dedem bolýar, men san bilen aýtdym şol üçin. San bilen doğru nähili görünüp duran bolsa özgertirmän aýtdy ýa-da. O iň gowusy şu 7:10, 7:15, 7:30, 7:45. 7:15. Aw. Ýöne men şu bäzi sözler hakynda aýtjak. Özümiziň Özbekistanyň türkmenleri bilen Türkmenistandakylaryň arasynda mysal bizde ýok sözler. Aýdym. Edil diýär, dogrymy? Edil. Bizde edil ýok. Mysal bizde huddu diýär şonu. Hazır huddu şu ýaly. Özbekçeden. Şu edil diýär. Şonu bolup biler o. Huddu şu ýaly diýip aýdylýar. Ýene näme tapawut sözüni bizde hiç kim aýdan neşidenim ýok. Bizde tapawut diýme parhy diýilýär bizde. Parh bar bizde bar. Indi parh köp işledilýän söz parh bizde. Parhy bar, parhy ýok diýe. Bäri bir diýe. Bäri bir diýen sözem bar. Emmesi bir diýen. Bäri bir bizde de bar. Bäri bir. Maňa bar. Maňa şerawna orusçada gowa şonuň ýaly. Bäri bir. Bana fark etmez diye Türkçede şu. Son pikir sözünü bizde pikirlen diýip söz ýok. Oýla diýdi bizde. Oýlap görüşüz ady. O oýlanmak bar bizde de var. Pikirlen men özüm aýtmaýan. Biz edebi türkmençede köp eşitdim şu zada var. Pikirlen sen pikirlenip gör. Onu ýany zat ýok. Sen oýlap gör. Sen bunu ýaxşylap oýla. Ýaxşylap diýär. Şoňa bolmaly özü. Fikir Arapçadan gelen. Fikir Özbekçede de fikir diýip işledilýär. Endi başga söz o. Oýlamak bolýar Özbekçede de. Men özüm pikir diýmeýän. Men oýlamak oý diýip. Pikir o bilmedim. Belki başga ýerlerde köp ahal marada zaty köp aýdylýandyr. Şu taýda diýip bolýan menem. Şu ýerde. Şu taýda bolýan. Edil ýöne edil köp ýerde aýdylýar. Ýani başda aýdan sözüň edil diýmek Türkçedeki tam. Tam diýmek, huddu. Özbekçede huddu bolar şu. Çok edipdir bize. Huddu. Bizde edil özü, edil şoň ýaly. Yani edil özü tam onun gibi, tam. Son hayvanlaryň aýdylışynda biraz farky görüpdim. Aýdylışynda misal şol kino zatlarda, şu edebi türkmençede möjek diýe, möjek. O gurt eken, gurt, böğrü. Bizde köpünçe gurt ya da böğrü diýär o. Möjek diýseň o nasikomy bolýar, haşarat, misal arınca, başga bir zatlar, şoň ýaly zatlar, şoň taýpasyndan bolan zatlary möjek diýilýär, möjek. Möjek geldi, möjek zat. Doğru. Böğrü diýip düşünmeýär. O da var bizde. Möjek ne? 3 söz var. Möjek, gurt, böğrü. Böğrü iň könesi böğrü. Bizde aýdylýar böğrü. Böğrü. Şo bolmaly bütün türk dillerde. Başka
Kaskır diyenem bar. Onu bizde. Ha, Özbekçe demaydiler o. Kaşkır. O Kazaklarda kaskır. Böyle onu hemme biliyor. Kurt Oğuzlarda, Oğuz dillerinde var. Başka yerde yok. Ha o. Özbeklerde yok. Möcek hem doğru. Möcek bizde möcek hem möcek deyip ikisem şu zaday diliyor. Insect. Aha. O. Türkiye'de böcek. Böcek diye. O yöne şunu yazat var. Hem hiç aydiyenmen şunu. Oğuzlarda in köp. Totem diye köpsü. Totem mi? Orçu. Şu ırım yalı bir zat eken bizden önküde. Aha. Birinjiden gurtdan korkulýar ha. O. Gurt gelmesin deyip şoň adyny aýtmaýyn deyip şoňa möjek diýipdirler. Boluplar çünkü bizde aýdylýar. Böwrüni özbekçede var da böwrüni yoklasan kulagy görner diye. Adyny tutsan kulagy görner yani. Türkmenlerde de gurt aglysan gurt geler diye. O şonun ýaly. Bu adyn tutulmaýar şol üçin bizde de ýaman görýärler adyn. Şoň üçin adyn tutulman diye kurtçuk bolup dursaň. Türkiýede kurtçuk. Ha, kurtçuk. Indi oýlan, kurt izne kiçi koşulma koşulup kurtçuk bolupdyr. Olam möjek diýmek. Soň möjek diýip şoň manysy şoňa geçip gidem boluşy mümkin. Mümkin o. Şoň adyny aýtmaýyn diýip gaýta manysy soň özgörendir, üýtgendir. Çünkü Türkmenistan'dan kandır. Yani böcekler. Böwrü zat. Bizde köp, çölde köp. Şondan korkupdy bolupdylar o. %85'imiz 80 çöl. Şoň üçin oýlan körkön öňkü wagtlarda oturýarsyň, gapgaraňky, çyra ýok, ýat ýok. Gara öýde belki çatmada çadyrda oturýarsyň, gelip biler. Şoň üçin ırım edipdiler, şoň adyny aýtma diýipdirler. Şoň adyny uklap atan wagtdan girip gelse, isad edip bilmeýän o sen uklap atan wagtdan o. Doğru. Girip gelse o. Oklap kapan bolmaz. Türkmenlerde ırımlar köp ha, bilýän ırım. Irımçylyk köp. Onu etmek bolmuyor, bu bolmuyor, o bolmuyor, şo zat köp. Gat kan. Şu ırımlarda zat yakmak var mı sizde? Yüzerlik. Üzerlik diye bizde var, üzerlik. Sizde y bilen mi, ü bilen mi? Üzerlik diye. Üzerlik. Kendi Özbekçe mi bilmedim. İsvent diyen de var. O başka dilden gelen benim. İsvent, Harazm İsvent. İsvent diye. İsvent diyenem var. Üzerlik diyesin, ikisinden düşünüyorlar. İsvent demem deyip aydılıyor. Aydılıyor şu. Hakik Türkisi üzerlik, yüzerlik. Türkmence'de üzerlik. Türkmenistan'da iki görünüşü var. Käwirler üzerlik diye senki alı. Käwirler y bilen aýtýar, yüz erlik. Bizde yüzük diye Türkmenlerde, Türkmen edebi Türkmençe. Bizde şoňa üzük diye. Ü bilen edilýär başy bizde. Ýe düşüpdir şonda. Yüzükler, üzük. Ýene ya yüz diýende zat yüzüm diýen wagtda aýdylýar. Ýene şu bazı käbir sözlerde düşüp galan, köpdäl käbir söz. Özbekçede näli yüzük? Üzük bolady. Şondan gelen. Şoň üçin. Üzük bar, ýipdäl, ýüp diýilýär Türkmençe. İp diýär bizde. Özbekçedeki ya ip diye şoň. Gastes kartyp şoň. Bizde ip bolma. Yüp. Yüzmek suda yüzmek, doğru mu? Bizde süzmek hem diyen var şoň. Süzüm yüzünde yüzmek. Ama Özbekçeden gelen o bilýän o. Özbekçeden geçen. Yüpek ne yüpek? İpak diye Özbekçesinde bizde yüpek diye. İpek diýenem bar, yüpek diýenem bar şonuň ýaly aýdylyşy. Her kim nähili aýtsa. Başka haýsy hayvanlar aydır. Misal sığır diýerler ha, edebi Türkmençede sığır. Bizde şoňa inek diýip köp aýdylýar. İnek, mal, inek. İnek men hiç eşitmedim Türkmenistan'da hiç yerde. Belki bar. Var, inek var. Soň öküze buka diýenem bar. Buka var, öküz anlam bir. Buka, öküz. Özbekler öküz diýer, biz öküz bizde. Köp adam bilmeýän bilemek şu öküz bilen buka, boğa şolaryň tapady var buga. Öküz biçilen
atızda mellekde işletmek için. Öküz diýerler o öküz diýili. Buqa diýenin o biçilmedik. Ol zady köpelip bilýär. Doğulan wagtdan buqaça diýýär maýdasyn. Buqaça diýýär bizde. İnek men eşitmedim. Belki bizim ersarlarda vardır. Yine kimde bolsa yazsın. Şoň ýaly. İnek. Daha şozda sığır. Soň onun zat var. Başka edebi dilden ütköşük zatlar. Bizde tana var. Ana. Türkçede dana. Çağası. Dana. Edebi dilde gölü. Gölü. Soň gölü ama bizde sizde öcek diýerler. Öcek vardır sizde. Öcek bizde. Öcek diýär. Öcek. Harazmda ökütçe diýe. O bar. Öcek, ökütçe. Ökütçe zatdan gelendir. Öküzün kiçisi öküzçe. Belki şondandır. O. Eskarp o. Sarıklar näme diýdi? Sarıklarda höjek diýip bardy. Olamş öjege meňdi. Ulu sözü hakynda bizde misal ulu sözü özgeripdir bizde. Ulu sözü misal. Adama aýdylandy ulu diýip işletýoruz. Bir de zady bu ulu eken diýen wagtda bu kette diýär bunu. Kette. Özbekçeden gelen misal kette. Katta diýär. Kette men lewapdaky bizdeki ersarlarda da eşitdim. Kette, bu kette zady eken bu diýär. Ýaş kette diýip aýdylma, ýaş ulu diýil ýa-da ýaş kette, ýaş ulu diýip. Ýöne bizde ýok. Başka ýerde ýok kette. Bu ağız şivede bolsa gerek o. Şondan gelendi böyle. Pilla varsın. Pilla diýen söz bar. Pilla diýe. O pilla diýe. O moment diýeni an Türkçedeki. Pilla. Onu eşitdim. O pilla bir zat edipdim diýe o. O pilla. Ya o wagt diýmekmi? Wagt o moment diýmeli. Moment asly wagt moment. Moment anlamynda geledi o. O an demek o Türkçedeki. O pilla. Özbeklerde de geçipdir. O pilla diye Özbeklerde de var bu zat. Sonuçta gördüm, eşittim. Ulam ağızda var. Nende yok. Edebi Özbekçede yok. Bizde lewapda pilla var. Eşittim ben. Şu lewapdan gelen bizde şu taydan bolan için şu yerde. Şu yerden gelen deyip. Jora hem şu söz ütköşük. Jora hem bizde ütköşük şu. Hem sizde hem daha şozda jora demek dost demek. Dost demek. Joram diýär bu. Zadam erkege maýdy, gyza maýdy. Tawa, aýdyp biler ikisi. Ahal mar taraplarda elede. Jora diýip bolar, diňe gyzlar aýdy. Gyzynyň jora. Orçadaky padruga bar. Padruşka. Padruşka şo zatda oglana jora diýip bilmeýär o taýda, o taraplarda. Jora onu gördüm. Joraň çağırıp kinolarda da Jorasyny çağırıp dostun çağırarım ka diýsem Jorasy gyz dugana diýen söz de bar bizde özbekçeden gelen dugana diýer. Özbekçedäki dugana ahal mar tarapda Jora. Diňe gyzlar bir-birini aýtmaly Jora diýip. Başga da. Erkek aýtyp bilmeýär. Ýöne bizde de şu misal dugana diýen söz aýtyp bilmeýär hiç kim. Gyzlardan başga. Daha şozda Jora diýip hem aýdy. Bizde de aýdyp bilýärmi? Men joralarym diýýär men. Misal aýdamda joralarym. Dostlarym goýarlar şunu diýär. Ya bolmasa men ýani gep de bar. Agaýynlarym diýär. Emmesine aýdamda bu. Agaýynlarym. Agaýynlarym bolky. Zat takýaly harasynda agaýyny niçik jallym? Agaýyny diýip aýdar. Aga ini goşulyp agaýyny kak bratya bolup gitdi. Bratya urusçada. Şonuň ýaly. Ýakyn dostlaryny aýtýar. Hem daha soracaktım. Misal için eski Türkçede de, köne Türkçede mış köp ulanılıyordu. Önkü Orhun'da da yazılıp gidilen mış. Ermiş diye de o. Hazır Oğuz dillerinde kaldı. Türkiye Türkçesinde, Azerbaycan'da, Türkmenistan'da. Hem Harizm'da. Bizde de var o. Özekleri de var yine Türkmenlerde hem bizde şu azrak ütgen. On yerini zat alıptır bizde. İptir, geliptir, gidiptir. Onun ýaly bar o. Köp işledilýär şu. Geliptir, gidiptir. Şu köp aýdylýar. Mış indi bizde gıýbat edilende o onu edipmiş, gelipmiş.
O, şonuň ýaly. Gıýbat sözünde o miş diýen söz de bar Özbekistanda. Miş diýen o gıýbat diýmek o. Miş diýen. Miş iki zatda aýdylýar. Bir gıýbatda iki bir zady anyk bilmedik wagtyň. Miş o. Oň ýaly miş. Onuň gepi muň ýaly miş o. Bilmeýsen anyk däl o. Anyk däl o. Azerbaýjanda we Türkiýede iptir yani bizdeki geliptir gidiptir ýaly ulanylýar. O gelmiş, o gitmiş. Şoň ýaly. Oturmuş, gelmiş, gitmiş ama onlardan ýaly. Ütgüşipdir bize. Bolmalysy şo. Şoň ýaly bolmaly. Dogry. Menim şo etmiş. Köne Türkiýede de şoň ýaly. Özbekçäniň eski şo gazal diýe goşky zatlarynda da şuny ýany. Yo bizde de şo. Allar undaymış diýe o, gelmiş diýe gelen bolsa o. Gelmiş şonuň ýaly ýazylan emmes. Bizde de goşklarda zatda köp. Misal üçin Türkiýede bir ertek aýtsaň, bir varmış, bir ýokmuş. Ha. Bizde şo eýem bir bar eken, bir ýok eken diýip aýdylýar. Özbekçede bar hem bir bor eken, bir ýok eken, hem bir bor emiş, bir ýok emiş diýenen bar o. İkisi de bar. Bir ýokmuş bar. Ýöne şolan eken, eýem eken bize goşulypdyr. Misal üçin eken goşulan köpüklü. Men sana şunu soraýyn. Diýen men sen öýüne gitdim, sen tapmadym. Maňa biri sorasa Eldar öýündemi diýse, menem Eldar öýünde ýok eken diýip aýdym. Dogrymy? Geçen zaman şonu aýdy. Eken. Ýokmuş diýip aýtmaýanmy? Barmy sizde ýokmuş? Ýokmuş däl. Ýok eken. Eldar öýünde ýok eken diýip aýdar. Türkmenistanda hem ýerde şo ýok eken ýa-da bar eken diýip aýdylýar, eken goşulypdyr. Türkiýede, Azerbaýjanda ýokmuş, warmış diýip o evinde ýokmuş diýer. Olara gelip dur şo zat, galyp dururlar. Galyp durur, olarda saklanyp durur. Orta Aziýada başga ýerde merde eken ulanýar, Gazakda da, Kırgızda da, Özbekde de. Eken girip durur. Köp. Eldarjan, sen diýjek goýjak zatlaryň barmy? Başga? Başka sağ olun etcek. Şu videonun çağırınız için. Senim sağ olun. Başka? Yani yok. Kızıklı oldu. Görleşme. Kızıklı oldu. Misal Özbekistan hakkında yine biraz ayırıp verecek yani. Özbekistan hakkında misal. Özüm hakkında misal. Ben Özbekistan'da doğulanımda misal doğulanım yaxşı bolan Özbekistan'da misal başka devlette doğulanımda kıyın bolar da öz dilimiz var. Özbekler özümüzün dilimize yakın bolan için atığı bolan şu Türkmenistan'a göçüp geleni bağım. Sağ olsun bağım. Ruhu cennetten olsun. Göçüp geleni. Ulu bağım göçüp gelip durava. Ulu bağımın atası aydıpmış. Oğlum Bayır tarafa gitme diyen. İran zatlar görsetip Bayır'a git diyen. Näme üçin atadıysa bu Bayır'dakiler doğanlar, qarındaşlar Bayır'daki deyip görseden eken de Özbekler. Şoň ýaly diýipmi? Şoň üçin häzir İran we Owgan tarafa giden köpüsi bilip gitmedi de aýry galdy. O zatlar. Şolar üçin kıyın. Ýöne kıyın boldy. Özbekistan tarap indi özek Türkiýe doğanymyz emmemiz bir. Şol üçin kıyın dal Türk bilen gelişipler misaly kökeni bir bolsa gelişipler. Tiz gelişip geldi misal. Dil birde düşünüp bilýär köp dal. Dilini öwrenmek de kıyın dal. Hiç kıyın dal. Bir dil diýse de bolýar, aýdylsy başga. Dogry. Bolýar onda başka zat bolmasa belki indiki videolarda yine 3-4 kişi bolup gepleşer saat bu intek bolar 3 kişi dapsak. Bu intek başı bu ikinci bölüm başladık Enver bilen ikinci bölüm şeydi olaştırarsa indiki de nesip Allah açık bolanım indiki zatlara şu dünya türkmenleri videolarına gatnaşmak isleyen maňa ýazsyn. Aşakda hem zadym ýazylyp dur. Instagram, e-mail, poçta, Facebook, näme bolsa ýazylyp dur. Telegramam goşjak. Maňa men bilen habarlaşyňma, ýazyň men gatnaşjak, men şu taýdan bu taýdan diýip dünya türkmenleri dowam edeli birlikde nesip videolara
Gyzykly, gaty gyzykly boldy. Garaşýan indiki videolary maňa ýazyň. Dünýäň her ýerinden türkmen dogullarymyz. Eldar, menem saňa sag bol diýen, goşulanyň üçin, gatnaşanyň üçin. Sag bolun agam. Sag bol. Sag bolun. Görüşeriz. Bolýa görüşeriz. Sag bolun.